Millet hemmäňize salowmaleýkim. Ine birinji gezek vlog düşürip görýän. Ýigide müň kärem az diýilýär-ä. Ine bu aýdym-sazyň daşyndan bir magazinjik açan bolduk. Ony muny satýas, telefon, bytawoý tehnika. Ondan ine şul ikisine serediň. Men şulara aýtman ýördüm-de. Men şulardan gaçyp ýörün. Bular nirden tapdylar meni? Ine geldiler. Öý açaňok, uý aýdaňok, açypsyň zat diýip. Edip bolup ýörşlerine seret. Doýdumy ýok bulaň, doýdumy ýok. Näme bu? Ýogam diýip bilemok bular. Muňa serede kir maşyn süýräp ýörler. Ömründe jorap ýuwup görmedikler kir maşyn süýräp ýörler. Boýlara ýapyşýarlar, boýlara. O krandyň suwuna ýuwnup ýörler. Ha sen, o beýtmäň ha oglanlar. Oňa kolonkalar dagy žiwoý aýdýan ýaly. E, garaz men men ýandym şulardan. Men gaty ýandym, ýakdylar meni. Gören zady, gören zady gerek. Holodilnigi dagy näme ulanylýandygyny bilenok Serdarjan. Oňa plysosa ýapyşýar. Hey, suwsada süpürip ýören bolýar, plysosa ýapyşan bolýar, bolsun. Näme edeýin, geldi da, bularam dostum, doganlam. Ýok diýip bilemok. Alaýyň diýsem seret bulary, bu alşyna seret. Aý Allajan sabyr ber. Jan Allam. Oňa sen. Kowsaňam giden aga bular. Kowsaňam giden aga. Näme etmeli şuny? Sizde-de barmy şular ýaly dostlar? Hä, magaziniň ýaryny alyp gitýärler häzir görersiňiz. Men prosto içimiň, janymyň ýangyjyna gürleýän şu wagt. Men başga näme etjegimi bilemok. Ene gitdiler. Sag aman, ol ellerine seret, ellerine seret. Ene, beladan başyňy satyn alýar, iki sany, iki, iki apat şu, iki apat şu ikisi. Öň üç apatdyk we men ýuwaşapdym. Bular beterleşdiler agaýtam. Hä? Boldy. Ah, bu geceden soň gün dogmazmy? Ene. Şulaň hasraty gün bolmazmy? Boldy. Hemmäňize salam mähribanlarym köpden bäri garaşylan sagat klibimiz çykdy. Da. Hmm, käbir sebäplere görä ara başga aýdym salmaly boldy. Hudaýa şükür olam gowy görüldi, diňlendi. No, sagat. Näme üçin sagat aýdymyň ady? I klip näme barada? Aýdym näme barada? Gysgaça aýdaňda söýgi barada. Şeýle bir agyrly, uçlary çümýän, kesýän söýgi bolýar-a, şo barada. Ilk klip Gülälek Gulmyradowaň official YouTube kanalynda. I galan zady görýäňiz ondan sizden geljek kommentariýalar, kritikowaniýalar şolara garaşýas. Garaşýas. Ýalanyňdan ýaraly emma, Ýaralardan ýadadym emma, Ýykylaňda ýanyňda men bar, Men bolmasam aýt kim bar? Utanmadyňmy maňa ýalan sözlemekden, Dermany bardymy bu derdi menden gizlemekden, Bar tapan çykal. Goýuň kakasy. Näme bolýagy? Gara basdy öýdýän keýwany. Gara basanokla bir. O çary goňşyň musurlarynyň ysy basýandyr seni. Içse gara galan. Şony ýakmak dagy nämä gerek? Äkidişip durlar-a gelip günde-gün Üç gün bäri otlap dur-a. Möjegimi al keýwany. Möjegimi al. Ha bolýar. Al, möjegi goýber. Möjegi goýbereýin-de muň üstüne. Tam gowgalygynyň oýunlaryny görkezeýin muňa. Çary! Hä? Öçüräý musuryňy. Senden ýaňa öýümize tüsse tutdy ýatyp bolan aga. Şony aýtsana adamymy gara basýar öz Eý şu bagryň ot alýanam bolsa ýakjagaý şuna. Näme ýakmamyň gaşak kompot edineýinmi-ow. Men muňa tam bowulyklaň oýnuny görkezmesem boljak däl. Kakasy möjegiň alla baryp gaýt. Näme diýýär? Möjegiň goýberjek diýýär, näme möjek kimkäreý? Aýalyna diýýändir-dä, menden beter möjekdir öýdýäňmi? Hany göreýin-de, gelsin-de şka. Hä, barýan indi men seň ýanyňa, garaş, durgun erkek bolsaň. Gel, gel, gel erkek bolsaň-a, gel. Gel-ä, gel. Äý, goňşy, çarşagy ýatyr, men saňa bir möjegiň oýunlaryny görkezeýin-de. Eý, möjek kim-aý? Ine şu Tambow möjegi. Dadyp gör. Baýragam çykýar ştrih koddan görmeýärmiň? Äý, beýtme-de bir günden gelip äkidip otyr arassaçylyk. Äý, gowy eken aý bu. Owa, işgärler-ow. Otlamak hökman däl-ä, how, zir-zibiliňi dagy. Öý! Pata gijä galyp gelen heleý ýaly bolup, munyň näme indi? Uruş gutaransoň. Möjegiň oýunlaryny görkezeýin diýdim-de kakasy bulara. Möjegiň oýunlarynam gördüň dämi? Zerzibiliň möçdi, dawamyzam gutardy. Möjekli sary. Bara owadan ors gyza berjek ama. Ors gyzy nirden tapjak hamana? Bamy hany? Gül bersem bolýamy? Bolýamy? Boldy özüm baraýyn. Sen Jema gidiber, men özüm sazlaýan güller. Ba ey ýakynlaşma, gelşiksizdir ýakyndan. Ýakyndan gelşik. Jema aýdy. Sen gaýdyber Jema, ne yzyma düşme goý. Ýakyndan gelşiksiz ýakynlaşma, daşrakda tutun güli. Sen gaýdaýda ýüzüme düşmesene söýgülimmi diýerler. Yzymdan gyzlar gelýär, alyp gaçamatmy Gül reklama bahana bilen. Mana günde şeýdip gül alan bolup, bärde söýgüli tapsak bolsa. Ne dedi, ne dedi? Sen alyp gaçamatmy? Oýun edýän adam prosta siz gül diýip. Zdrasti. Karoç indi haýsyna bersem kabul? Iki sany bar bular, birine bersek bolmaz. Haýsyňa? Нет. Karoç her her Türkmenski znayu. My name is Ashek. Знаю. Я Я Туркменский русский знаю. чуть-чуть знаю. Okey, karoç sen muny al. Ee, a? Yes, любишь, yes? Нету. Нет, любишь. Есть, есть, есть. Парень есть? Нет. Парень. А, ну, есть, Парень. есть. Парень есть? Seňki? Нету. Нету. Ee, Ona gülüm Näçinji ýüzüne ýyl? berdi muňa. Спасибо. Näçinji ýyl? 2008. Rost. Какого года? 2008. 2008. Ee, Küçük akana. Koy öne. Menden ama uly muňa. Eş özüne süýr muha diýip ömü näme mi? Karaçi böyle Otok okoda ýalakda. zapiska yes. Türkmençe. Indi. Можешь читать по- по-туркменски? Menden berimi я. Чё? Вы не поймете. Сейчас. Читай давай. Karaçi bu taýda zapiskada хорошо мощный sözler yes. Okey? Moş lubi sözler karaçi. Ты можешь Motivator. читать по-туркменски? Tim знаю. Da. Gülüşi owadan, geýnişi owadan, ynan seni başga ýarady ýaradypdyr ýaradan. A, Yaradan normalno. doğru perewod Hawa, etýär. hawa. Пока. Spasiba. Spasibo большое, девчонки. Birje gül galdy. Munam Jemala ber Batyryň adyndan. Hany Batyr? Sebäpsiz ýylgyryş. Batyr, baý düşmeýär Batyr TikToga. Muny beräýinmi Jemala seň adyňda? Al onda. Indi Jemala okasyn muny. Sebäpsiz ýylgyryş. Bu her kim owadan goşgular düşdi. Maňa. Sen bu taýa ýylgyryp, e, begen ha ýok. Iý satyň öde şu söýgüliň berdi begen na. Şoňa dostlar, e, Ýasmin gülleriň adyndan gül paýladyk. E, Köp köp sag boluň bizi gollaýanlar üçin Ýasmin gülleri bilen galyň. Gül aljaklar Ýasmin gülleri bilen habarlaşyp bilersiňiz. Başga näme? Dastavka. Jemalyň özi etýär. Dastavşik. Jemal dastavşik Ýasmin güllerde. Sag boluň.